Salam dostlar. Kanalyma hoş geldiniz. Dostlar, sizin üçin bu gedek taýýarlan videomda ýene VPN hakynda, çünki bir dost oglanlarym haýyş etdi, ýene video taýýarlap ber diýip, ýene bir kysany soran we haýsy VPN işleýär diýip. Ýene şolar üçin ýene video taýýarladym. Bu gedek taýýarlan videomda öňkü görkezlen videolarymdaky ýa-ni VPN'ler häzirem işleýär. Soňra işlemän ýören VPN näýär? Geçen videolarymda da görkezlen VPN'ler häzirem işleýär. Ýene bir işleýän VPN hakynda görkezmekçi. Bu VPN'in ady Psipon. Emmeňiz bilýänsiňiz, Psipon köpçe aýtýapdy. Bu VPN işleýär, birde işleýän. Muň işlemeýärligiň sebebi telefon göňrak bolsa kan Psipon işleýän, täzerak versiýalaryny abnewlerden çykaryp bu da şoňa görärak täze telefonlarda has bolup işleýär. Öňülen dostlar, kanalyma agza bolun. Täze çykan videolardan habar bolmak üçin jaňjaş dumuzyna basyň. Gelin dowam edelim. Psipona girýäs. Görüşmek diýer, häzir mende işläp dur. Ýene öçüreýin. Häzir ýene işlet görkezleýin. Öçük durşmat. YouTube'a girýäs. Öçük dur. Telefon eline kullanýan smartphone täzerak bolsa, şoňa görärak täze versiýalaryny çykaryp abnewlät edip işläp durýar. Şoň üçin köňrak telefonlarda kan işleýän ok. Men beýleki telefonda işleýän ok, men özümde de täzerak telefonda işleýär, gurrun ýok. Psipon hiç ilwaksız, hiç skorosti zady gaty gowy. İçinde bilişiňiz ýaly ýerlerde bar. Haýsy regiony saýlap gireseňiz gelse. Görüşüňiz ýaly işläp dur. Patgülşan YouTube'a girýäs. Görüşüňiz ýaly işläp dur. Dostlar, ýa-ni video gonuňyza ýaramasa like düýmesine basyň. Kanalyma agza bolun. Täze çykan videolardan habarly bolmak üçin jaňjaş düýmesine basyň. Tamaşa edeniň üçin sag bolun. Kommentariýlarda ýazyp bilersiňiz, özüňize gerek videolary, programmary näme hakda video taýýarlap ber diýip habar etseňiz, men taýýarlap bererim şoňa. Sag bolun. Tamaşa edeniň üçin.